Awdaga ölmedinden ýoň hasyň Sapar Klimov bilen alşan hatlarynyň esasyna ýönetim bir kitap ýazdy. 2 ýyl hökümetde 13 ýyl opozisiýa dedi. Awda Kuliýew näme ýady? Sapar Klimowyň uğurlugy barada, Sapar Klimowyň şahsiýeti barada. Olay diýär, şu ýerde men Awda Kuliýew öz belligimi aýtmalar bolýan. Adamlar ters düşünmeli. Sapar Klimow 2 milliard rubly aksioner opşustva Türkistan firmasyna Melik Şarifiň adyna geçiripdi. Türkmenistanyň fonduna diýip düşünäýmäň diýär Awdaga ýazýar. Has dogrusu ol 2 milliard rubly özüniň Moskwadaky lider diýen kampaniýasyna geçiripdi. Bu fakta öz wagtynda men göz ýumupdym. Owaram häzir onu türmeden çykartak bolýar. Bu yalan onuň çykmagyna kömek boljak bolsa boy bolsun diýipdim diýär. Ondan ýerinde näme diýär? Aklimowyň siyasata dahylynyň barlygy barada beýleki aýdan zatlarym yalan diýär. Şu Türkmenistanyň içinden ýanky aýdylýan pul 2 milliard rubl, olam şol döwrüň pulu bilen 2,5 milyon dollardan gowrak pul eken. Bu gurrun edilýän döwrüm şu Sapar Klimowyň heni şu Owojuluk ministriniň ornwatary bolup işleýän döwründe edilýän zat. Pysypyjylyk. Şolam onuň 94-nji ýylda edilen iş soň bu üstsaçylýar. Bu pul owurlugyny üstsaçylýar. Awdaga bilen biz ýodara telefon gurulmagy ýoşlugynda da şonu men gurrun edemizde. Şonda men sonra göremde, maňa diýär bir köpük gelen bolsa şo suwud etsin diýdi. Men aýtdym Awdaga belki siz bilen paýlaşan olaýmasyn diýdim. Şol aýtdym maňa bir köpük gelen bolsa suwud etsin, çykdyna dokumentleň üstünden nirde men haýsa hasabyma ýa haýsa fonduma geçiripdir, şonu suwud etsin, edip bilmezdi. Ve bar pul şoň öz bank hasabyna ýatdy diýdi gorsiýetde. Ne yani geç takıl wala. Ne şoňa men tanap edýän şonu. Diýip tada ne berýän? Bir befit bardyr. Ine şular ýaly adam indi seredim, şular ýaly adam, şular ýaly poku bar bolan adam, ýyly giderli ýagdaýda bize, maňa ýem beýleklere töhmet atyp gelýär. Bir ýene şular ýaly ananmaly adamlarmyşyn, bir şular ýaly dönükmüşin, bir şular ýaly gümürtük adamlarmyşyn, bir de ananmaly, bir de bizden ýüde gürmeli, oňa da ananmalmyşyn. Hem adamlar algap şoň ýanyna barmalmyşyn. Olam arasaja tämizi adammyşyn.